tanymal we meşhur dil aýdymsazdyr. Hut şonuň üçin islendik halkyň sadyna hiç bir terjemän talap etmeýär. Gadyrly tomoşçylar, türkmen klassiki sady atly gepleşigimiziň täze sanyny başlaýar. Men gepleşik alyp barajy Şemşat Amanipesowa. Gepleşigimiziň şu sanyna Türkmenistanyň halk artisti, halipa kompozitor Bayram Hudaýnazarowyň ömür döredijilek ýoly, onuň sady ýalymy bitiren hyzmatlary barada aýdyp geçmekçi. Türkmenistanyň halk artisti, halipa molim, kompozitor Bayram Hudaýnazarow işçiň medeniýet we jemgyýetçilik işgäri bolmak bilen tutuş ömrüni saz sunuwatyny östürmäni bagyş etdi. Bayram Hudaýnazarow 1946-njy ýylyň 11-nji maýyna Aşgabatyň golaýyndaky Pöwridi şäherçisinde dünýä iner. Usat bagşy Tahyjyparowyň ýerine ýetirjiligi uçgun döredipdi. Kompozitoryň sunuwat ýolundaky ilkinji ädimleri ýetginjekler köşküniň dutar gurnawyndan başlanýar. 1960-njy ýylda ol Türkmen döwlet ýürüýti sazçylyk mektebine okuwy berýär. Usat molim Allaverdiýewden dutar çalmagyň inçe tilsimlerini öwrenýär. Ol okuw döwründe halk sazlarynyň gurulşynyň ähli çyrşymlyklaryny göz ýetirýär. Olary nota sahypalaryny geçirmekligi, gaýtadan işlemekligi we beýlik saz gurallary geçirmekligi öwrenýär. Onuň döredijiligi 1964-nji ýylda Ilmurat Budakowyň Pöwridi atly goşgusyny aýdym döretmeginden başlaýar. Şeýle de hem fortepian üçin bir näçe kiçik saz eserlerini döredýär. Kompozitor Gary Seýitliýewiň sözlerini Gözleriň atly aýdymy, Agamurat Agabaýewiň çalsyny bagşy atly aýdymlary döwlet derejesinde geçirilen bäsleşikde birinji orna münasip bolýar. Kompozitoryň Gel owamyň lälesi, Akderýa, Goňşy gyýlarma ýaly aýdymlary Kişinýowda, Wenderiýada, Çehoslowakiýada geçirilen festivallarda ýanglanýar. Kompozitoryň aýdymlaryny Türkmenistanyň halk artisti Aýdogdy Gurbanow, Murat Sadykow, Roza Töreýew, Seyit Nur Ataýew, Anneberdi Astanow ýaly aýdymçylar tarapyndan ýerine ýetirildi. Kompozitor dutar üçin köp sanly türkmen halk aýdymlarynyň we sazlarynyň gaýtadan işlemeleriniň awtorydyr. Olaryň arasyny keçbelep, esger, bagy seýle, dön göwnümýäli eserlerdir. Kompozitor 1971-nji ýylda Daşkendiň Döwlet Konserwatoriýasyna Yanakowskiň ýolbaşçylyk etýän kompozisiýa sınıfyna okuwy berýär. Ol okuw ýyllary dürli eserleri döredýär. Kompozitoryň döredijilek kökleri halk sunuwatynyň esaslaryna dayanýar. Şeýle tanymal eserleriň hatyryna fortepian üçin takkaty hem bar. Ol durdy bagşynyň ýadygarlygyny bagyşlanan takkaty janryny ýüzlenmek bilen awtor türkmen kompozitorlarynyň ýaşuly nesliniň we öz döwürdeşleriniň däplerini dowam etýär. Mysal edip Daňatyr Öwesowň, Drzynskiň, Aşyk Kuliýewiň, Nur Halmamedowyň eserleri mysal bolup biler. Edil olaryň ýüzlenişi ýaly dutar sadandasynyň keşfini beýan etmek üçin takkaty görnüşi piýesany döredýär. Bayram Hudaýnazarow baş döwlet senasyny döredijileriň biri hökmünde biziň taryhymyza girdi. 1986-njy ýylda Bayram Hudaýnazarow meşhur türkmen kompozitory Çar Nuriýewowa bagyşlanan Gaboy we orkestr üçin konsertina gazalyny ýazýar. Näme ýazsam-da meniň bir maksadym bar. Halkymyz meniň sazymy kabul etmegini isleýär. Halkyň ruhuny galdyrmagy, kömek bermegi, milli galkanyşyň bir bölejigi bolmagyny isleýärin diýip awtor belläp geçýär. Kompozitoryň dörüden Ärim Goşar atly meşhur aýdymy Türkmenistanyň halk artisti Atyrly Garyagdyýewiň ýokary çeperçilikde ýerine ýetiren nusgasy halk köpçüligi tarapyndan söýülip dinlenýän aýdymlarynyň birine öwrildi. Gelebekde Ärim Goşar dogully Gagyllaşyp ganar geçdi üstünde Ýene başym aşak egilli Çıka bilmän ýatlamadan asynda Bayram Hudaýnazarow bir näçe ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň medeniýet ministriniň ornwatyry wezipetinde işläp, öz ýadygysyz hyzmatyny gaýarmady. Kompozitor Bayram Hudaýnazarowa bagyşlanan gepleşigimizi tamamlaýarys. Indiki gepleşiklerde duruşýança hoş, sag bolun.